Welaýatynda karantin çäklendirmeleri bilen bagly bazarlaryň ençemesi ýapyklygyna galýan mahaly marly söwdagärleriň onlarçasy eklenç gözleginde mundan 10 gün çemesi öň açylan Baýramaly şäheriniň uly bazarynda we onuň töwereginde rugsatsyz söwda edip başlady. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän yerli habarçysy bu ýagdaýyň polisiýanyň rugsatnamasy söwda edýän satyjylary bazaryň daş töwereginden kowmak we olaryň käbirinden para almak çäresini güýçlendirmek getirendigini aýdýar. Baýramalynyň bazaryna Marynyň merkezinden we beýleki etraplardan günde 80-90 çemesi satyjy gelýär. Satyjylar bazaryň içine sygman onuň daşynda, bazara ýakyn köçeleriň ýan ýodalarynda haritlaryny ýaýradyp satýarlar. Bazaryň içi we daşy satyjydan doly. Käbir satyjylar öz haritlaryny awtolawnyň bagajyna salyp satýarlar diýip gizlilik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 28 sentýabrda gurrun berdi. Ýatlasak 22 sentýabrda adatlyň habarçysy pandemiýa sebäpli Baýramalynyň bazarynyň ýapyk saklanmagynyň fonunda satyjylaryň bazar administrasiýasyna we polisiýa garşylyk bildirip onuň ýapylmazlygyny gadanandygyny habar beripdi. Habarçynyň sözüne görä bu bazarda söwdagärleriň rugsatsyz söwda etmek bilen bagly ýagdaý geçen hepdeden bäri dowam edýär. Bu ýere gelen söwdagärler dürli haritlary, egin eşikleri şol sanda jorap, köýnek, jalbar, ýaglyk haritlary satýarlar. Şu hepdeden bolsa söwdagärler bazaryň töwereginde gök bakça önümlerini hem satyp başladylar. Muňa Marynyň Murgap köçesindäki gök önüm satylýan galkynyş bazarynyň ýapylmagy sebäp boldy diýip habarçy belledi. Adatlyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan söwdagärler özleriniň başga alaç tapman haritlaryny Baýramalynyň bazaryna getirýändiklerini aýdýarlar. Sebäbi olar welaýatda bazarlaryň ýapylmagy bilen özleriniň gazançdan doly kesilendiklerini, şol bir wagtda döwlet tarapyndan hiç ýyly maddi goldaw berilmeýändigini belleýärler. Beýleki tarapdan söwdagärleriň rugsatnamasyz we hiç ýyly tölew tölemezden söwda etmegi bazar administrasiýasyny biňjalik edýär. Olar bazaryň daşynda köçede oturup söwda edýän satyjylardan ýörite bazar tölewini tölemegi talap edýärler. Ýöne söwdagärler özleriniň bazaryň çäginde söwda tekçeleriniň ýokdugyny aýdyp tölewi bermekden ýüzörýärler. Belläp geçsek Türkmenistanda indi 10 ýyldan gowrak wagt bäri ilatyň bazarlaryň daş töwereginde ýa-da etrapçalaryň aralarynda söwda etmegine ruhsat berilmeýär. Türkmen häkimetleri söwdanyň bu görnüşiniň bikanundygyny aýdyp olaryň ýörite ruhsatnama we bazarlarda söwda tekçelerini almalydygyny belleýärler. Şol bir wagtda söwdagärler polisiýa işgärleriniň her gün bazaryň töwereginde aýlanyp satyjylaryň haritlaryny ellerinden alýandygyny we olary köçeden kowýandygyny aýdýarlar. Ýöne olary para beren söwdagärleriň bazarda söwda etmegine ruhsat berilýändigini hem belleýärler. Soralan parany bermeseň polisiýa işgärleri söwdagärleri bazardan kowýar ýa-da haridyny ellerinden alyp polisiýa merkezine barmagy tawşyrýarlar. Köp satyjylar ýerlerinden turman polisiýa işgärlerine garşylyk görkezýärler. Söwda etmek isleýän satyjylar ahir soňa olara para bermäge mejbur bolýarlar diýip habarçy söwdagärlere salgylanyp aýtdy. Adatlyk radiosu baýdylanlar barada Baýramaly şäheriniň bazaryndan, häkimliginden we polisiýa müdirliginden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Adatlyň habarçysynyň 22 sentýabrda beren maglumatlaryna görä 19 sentýabr güni Baýramalynyň uly bazarynyň satyjylaryndan we aljylaryndan ibaret onlarça adamlyk topar bazaryň gapysynda polisiýa tarapyndan goýulan demirleri üýşüp götürüp gyradyňdylar. Bazar derwezesiniň öňünde jemgyýetçilik tertibine gözegçilik edýän polisiýa işgärlerine garşylyk bildiren adamlar köpçülik bolup öz nägileliklerini beýan etdiler. Şonda habarçy olaryň nägileligini häkimetleriň kanaatlandyrandygyny aýdypdy. Adatlyň habarçysy welaýatda köp bazaryň ýapyk galýandygy sebäpli Baýramalynyň uly bazarynyň ýüzlerçe adamyň eklenç çemesi bolup durýandygyny we oňa dürli etrapdyr şäherlerden ýaşaýjylaryň gelýändigini aýdýar. Türkmenistanda iýul aýynyň ahirlerinden başlap karantin çäreleriniň çäginde bazarlar, söwda we din jalyş merkezleri ýapylyp başlandy. Ýurt boýunça girdilen çäklendirmeler Baýramalynyň uly bazaryny hem ýapdyrypdy. Türkmen häkimetleri karantin çäklendirmeleriniň çäginde ýurt boýunça näçe deshanyň ýapylandygy we munyň näçe adamyň işine, eklençine täsir getirendi baradaky maglumatlary açaçan beýan etmeýärler. Bu barada resmi mediada hem mesele gozulmaýar.